Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 8-nji awgustynyň aksanyna Mir teleýaýlymy Altymrat Urazdardyýew barada dokumental film düşürýär. Täjikistan, Özbegistan, Türkmenistan uly ugry işleňleşdirler. Uçur gatnawlarynyň Kazan şäherinden amala aşyrylmagy barada türkmen düzdoçlaryň garaşly döwletler arkalaşy oýunlaryna üstünligi ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlar giňişleýin seredip geçerin. Mir teleýaýlymy Altymrat Urazdardyýew barada dokumental film düşürýär. Garaşly döwletleriň arkalaşy guramasynyň Mir döwletara teleradio kompaniýasy agyr atletika boýunça sport ustady, dünýäniň we Ýewropanyň üçgelek çempiony, Aziýanyň we Aziýa oýunlarynyň çempiony Altymrat Urazdardyýew barada dokumental film suraty düşürmek üçin Türkmenistana geldiler. Bu barada Türkmenistanyň habarlar portaly habar berýär. Teleýaýlymyň topary Mar welaýatynda bolup, sport ustadynyň doglan hemde ýaşan yerlerini surata düşürdüler. Altymrat Urazdardyýew 1969-njy ýylyň 16-njy iýunynda Mar welaýatynyň Sakarçaýa etrafynda dünýäge indi. 1982-nji ýylda geljeň çempion Aşgabatda gelýär we bu ýerde sport mekdebine girýär. 1989-njy ýyl Altymrat üçin iň şowly ýyllaryň biri boldy. Ol dünýä we Ýewropa çempiony boldy. Soňky ýyl oňa ýene-de şowluk getirdi. 1989-njy ýylda Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Florida ştatynda geçirilen dünýä çempionatyna ol 357 kilogram agyrlyk göterip dünýäniň çempiony bolýar. 1990-njy ýylda Daniýanyň Olburg şäherinde agyr atletika boýunça Ýewropa çempionatyny altyn medal eýelip, Ýewropanyň çempiony bolýar. 1993-nji ýylda dünýä rekordyny goýýar. 1994-nji ýylda Ýaponiýanyň Hiroşima şäherinde geçirilen Aziýa çempionatyna birinji orny eýelip, Aziýanyň çempiony bolýar. Urazdardyýewiň gazanan üstünlükleri türkmen sportuny getiren awry ören uludur. Şeýlekem Mir teleýaýlymyň topary Ýaponiýada geçirilen Tokyo Olimpiýa oýunlaryna Türkmenistany kümüş medal gazandyran Polina Gorewanyň öýünde hem ýygmançylykda bolup, onuň bilen Türkmenistany sportuň ösüşi barada gurrun etdiler. Polina Gorewa Olimpiýa oýunlaryna Türkmenistanyň adynan medal gazanan ilkinji we ýekete turgundyr. 1999-njy ýylda Aşgabatda doglan bitirgen 12 ýaşyndan bäri agyr atletika bilen meşgulanyp gelýär. Polina Gorewa teleýaýlymyň habarçylar bilen söhbet düşükde gazanan üstünlükleri we Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan berilen sowgatlar barada gurrun berdi. Şeýlekem habarçylar topary Polina Gorewa bilen turgunlyşyk zalyna baryp, şol ýerdäki turgunlyşýän pursatlaryny surata düşürdiler. Şeýlekem Mir teleýaýlymyň habarçylary beýleki ýaş turgunlar bilen hem gurrunda şolly. Täjikistan, Özbegistan, Türkmenistan uly ugry işleňleşdirler. Paýtagtymyzda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmanyň we Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýowyň gatnaşmagyna üç taraplaýyn samit geçirildi. Ýokary derejedäki üç taraplaýyn doşuşyň netijeleri boýunça Türkmenistanyň, Täjikistan Respublikasynyň we Özbegistan Respublikasynyň dowlat başlyklarynyň bilelikdäki beýannamasy kabul edildi. Beýannamada belirlen geçiş ýaly üç ýurdun ulug logistika we üstaşyr geçirmek babatda uly mümkinçiligini göz öňüne tutup, taraplar ulug pudogyna hyzmatdaşlygy ösdürmäge aýratyn ähmiýet berýärler. Ulug babatda hyzmatdaşlygy giňeltmek we üç ýurdun üstaşyr geçirmek mümkinçiligini peýdalanmak maksady bilen taraplar üç ýurdun deňiz portlaryna, şol sanda Hazar deňizine we Pars aýlagyna çykmagy üpçün edýän Täjikistan, Özbegistan, Türkmenistan ulug ugry boýunça multimodal daşamlary işleňleşdirmek möhümdigini belediler. Taraplar narhlary mundan beýlekde amatlaşdyrmagy we daşary sowda ýükleri üstaşyr daşalanda amatly şertler döretmäge gönükdilen özara bähwitli hyzmatdaşlygy dowam etdirmek ýalaşdylar. Hem-de şu maksat bilen öz döwletleriniň ulug idaralarynyň ýollaşlaryna şu ýylyň ahyryna çenen duşuşyklar geçirmek tapşyrdylar. Uçar gatnawlarynyň Kazan şäherinden amala aşyrylmagy barada ma'lum bolýarly Türkmenistan aviakompaniýasynyň 2023-nji ýylyň 8-nji awgustyndan 28-nji oktýabr aralygynda Aşgabat ugry boýunça gatnaw togtadyldy. Şol sebäpli Moskwadan uçmak üçin satyn alynan aviabiletler bilen Kazan şäherine şol gün we şol sagat uçmak mümkinçiligi bardyr. Bu barada Türkmenistan aviakompaniýasynyň Russiýadaky wekilhanasynyň Turkmenistan Airlines nokat Rus saýtynda bellenip geçilýär. Moskwadan amala aşyrylan ähli gatnawlar Kazan şäheriniň howa menziline geçirildi. Bu gatnawlaryň rejesi şeýle. Seýşenbe güni
T5 704 Kazan Aşgabat uçuş wagty 22:45, Aşgabatda qonuş wagty 3:55. Çarşembe günü T5 726 Kazan Aşgabat uçuş wagty 22:20, Aşgabatda qonuş wagty 3:30. Anna günü T5 724 Kazan Aşgabat uçuş wagty 8:35, Aşgabatda qonuş wagty 13:45. Şenbe günü T5 706 Kazan Aşgabat uçuş wagty 17:10, Aşgabatda qonuş wagty 22:20. Şeýlekem 2023-nji ýylyň awgust aýynyň 8-inden başlap Domodedowo howa menzilinden Kazan şäherine ýolagçylara gatnatmak işi hem amala aşyrylmaýar. Ýolagçylaryň özdaşlap Kazan şäheriniň howa menziline barmagy zerurdur. Türkmen döwletçilerin garaşda döwletler arkalaşa oýunlaryna üstünligi. Şu günleri Belarus Respublikasynyň bir näçe şäherine garaşda döwletleriň arkalaşygynyň ýurtlarynyň türgenleriniň gatnaşmagyna, garaşda döwletleriň arkalaşygynyň ikinji oýunlar dowam edýär. Türkmenistanyň milli türgenler toparynyň ilkinji medallary agyr atletika ugrunan geldi. Ýulduz Jumanbaýewa hemde Ali Baba Muradow agyr atletika ugru boýunça kümüş medallaryň eýesi boldular. Türkmen türgenleri bu halkara ýarışda medally orunlara eýe bolmagy dowam etdirýär. Ýarışyň 3-nji gününde Nasiba Narimanowa dözdoda 1-nji medalyň eýesi boldy. Ol 60 kilogram agrama çenç çykyş edip baýrakly oruny eýlemek başardy. Mälim bolýaly Nasiba Narimanowa Özbekistanda geçirilen Aziýanyň kubogyna kümüş medal gazanypdy. Mundan başga-da garaşda döwletler arkalaşygynyň oýunlaryna dözdo sporty boýunça ýene-de 2 sany 1-nji medal gazanyldy. Olary Behruz Bahreddinow we Dilara Kandimowa eýlemek başardy. Ine mehriban müştaklar Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny seýtirmekden habarlarymyz şordan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Salah hem Saudy Arabistanyna geçmekçimi? Birja täzelikleri Türk telekeçileri karbamid satyn aldy. Türkmen gaza hyzmatdaşlygy maslahatdaşyldy. Arsenal topary 17-nji gedek Angliýanyň Super Kubogynyň gazanny ýaly habarlary Atawatan.com saýtymyzdan giňişen okap bilersiňiz. Gepleşigimizden indiki sanyda görüşýänçe hoşta bolun.